İbn Musa al-Harazmi 9-njy asyrda ýaşan meşhur musulman alymydyr. Ol matematika, astronomiya we geografiya boýunça uly işleri bilen tanalýar. Al-Harazmi sağlaryň kömegi bilen dünýäni öwrendi. Algoritmyň esasyny döretdi. Oň ylym açyşlary biziň häzirki kompýuterlerimiziň, sağly ulgamlarymyzyň özenini düzdi. Siz Al-Harazmi dämi? Hoş geldin ýaşalym. Eger sen sanlyň ýüregine düşünmäge gelen bolsaň, onda dogry gelipsiň. Men sanlaň syryny bilmek isleýän. Sanlar öýdary sözsüz gürleşýän ýaly. Olaň syry nämedeki? Sanlar insan düşünjesiniň gözel nişanlarydyr. Her san bir pikir, her pikirem bir ýoldur. Algoritm bolsa, şo ýollary tapmak üçin ullanylýan ýol görkezijisidir. Algoritm we aklyň aýdymlarydyr. Durmuşda da her hereketiň öz algoritmi bar. İnsanyň kalbym ýürek bilen pikir arasynda algoritm döredýär. Onu men diňe kompýuter üçin näleýsem, öz durmuşym üçin algoritm döredip bilermi? Howa ýaşalym. Her pikir, her çözgüt, hatta söýgem bir algoritmdir. Eger sen sanlyň manysyny duýup başlasaň, durmuşdaky sırlaram açyp bilersiň. Hakykaty tapmak üçin kodu dälle öz ýüregiňi okamany öwren. Men öz durmuşymyň algoritmini düzjek. Hyalymda dören söýgüýüm. Ol durmuşda barmyka? Eger ol maňa durmuşda duşaýsa, men oň bilen näme hakda gurrun ederin? Belki ýürek bilen ýazylan arzuwlar hakykat bolup biler. Ýaşalym. Ýalyňda şekillendiren keşfiň seniň ýüregiňde dokulan arzuwlaryň kodudur. Ýöne unutma. Hyýaly söýgü ruhyň islegi. Durmuşy söýgü bolsa,
yüregiň synagydyr. Söýgü duýgularyň we düşünjäniň sarlaşyna esaslanan iň ajaýyp algoritmdir. Onu dogry tapan adam hakykaty we bagty tapyp biler. Tagaman marın. Tag oğlum. Tagaman marın, tag oğlum. Ay nedir can oğlum? Hani ayak çek, ayak çek. Asır dädi. Salamu aleykum asır dädi. Wa aleykümselam nedir can? Oğum ýagdaýlar. Oy. Aşır dädigim sanyň ulgun bilen meşgul bolup başlandyr. Täzelik bardyr. Enatar üçin täzelikde bir programa döredilipdir. Aha. Şonu düşündirsene maňa. Howa asır dädi. Şeýle programa bar. Innowasion teknologiýa merkeziniň hünärmenleri ýemekde wagtly programasyny öğretdiler. Şo programmaň üstü bilen enatalar mektepde öz çağalarynyň alýan bahalaryny, tertip düzgünlüği, okuw bolan ýetişiklerini barlap bilýärler. Programma mektepdäki çağalary dol gödäwçilik etmäge mümkinçilik berýär. Eger isleseňiz, siziň telefonuňyza dükläp bereýin. Nedir can? Onu yüklemäni men mektepde okuyan agtygym pähliwancan öwretdi. Ödüm sanlyk ulgamy höwet edýär. Programmalaýjy hünärini öwrenjek. Ha. Maňa kompýuter alyp berdip giyjek ümit günüme goýanak. Bäh. Menim gowy okudan alyp bereýin diýdim. Bolýar nedir can? Men seni ýolumdan goýmaýyn. Bolýar asır dädi. Bolýar, Sag sag bolun. bolun. Sagaman bar. Sonra malum aydınlatlar yerine yetirdin mi? Salam, bir taraplyk şaý bolna gidýäňizmi? Gidýäňizmi? Ha? Ha, gidýän. Ol men edil hyýalymda hyýaly. Ýok, onunam has owadan. Maňa seredip dur. Men onu tapdym. Men onu ýitirmekden gorkýan. Menin näsem käm. Bu sowatlar jigiňiz alňyzmy? Ha? Hawa. Bugün körpämiz 5 ýaşaýa. Siz nerede işleýäňiz? Men
Yankı uloga menen yerimdäki dükanyna satyjy bolup işleýän. O dükanyň eýesi men daýym. Onu ýöredýänem, yegenim tylla. Özümem Oğuzhan adyndaky universiteti tamamladım. Häzirki wagtda Süýji Köke Nurýan kärhanada programmalaýjy bolup işleýän. Adymym nedir? Siziň adyňyz näme? Meň adym Gowher. Şu ýerde saklaýyn. Alın. Ýokla gerek gel edýäniz näme? Bolýa, sag bolun. Bağışlan gaýdylar. Men ýanky düşen ulagymda telefonumy galyrypdyryn. Jaň etmek üçin telefonuňyzy beräýin-de. Ne alın? Alo? Nedir? Ulagymda telefonum galypdyr. Siz alat etmeň, men häzir siz düşüren ýerime baraýar. Hemişe wagtyna gelýän çagama. Näme bolluka? Ya sen emay bester. Yaş oğlanlar da. Dostlarının yanına gidenler. Bizim yaş vaktimiz şeyledi. Yani yadıны düşmeyemi. Onuň ama dogry, ýöne, oglumyzyň aýagyny duşaýmasak, hedil vermese gerek. Onu özü näme diýer? Şowur heň, entek tapamok, entek duşamok, entek dip, oglumyz 28 ýaşady. Ýylgyn näme diýer? Tuğlama. Eyyam 28 yaşaydım. İki ayaklı iki ünlü değilenle. Ay, beylik olsa uğruna çıkıversen hem olacak. Hal canım nedir cana garaşıp, oklak galaydy ötýän. Bar gyýdym sen. Yatıver. Ertir mektebe ýer gitmelisin. Bolýaýjy. Doğru aýdýan. Menem gidip ýataýyn.
Ertirmenem işe iri gitmeli. Bugün men size iş olaydım öýdýän. Beýle pikir etmeň. Biziň her günüň täzeliklerden noli. Ýöne bugünkü täzelige men gaty köp garaşdym. Men sizin garaşanyňyz däl bolaýmaýyn. Bolýa, sag bolun. Nedir oğlum? Sen haçan gelýäň? Biz sana garaşyp oturanmyr. Tapdym. Näme? Näme diýäň oğlum? Bar ya nece? Düýbünle ne tanışyýys. Emma men onu ençe mil bäri tanıyan ýaly. 10 ýyl gyrşy men dünýämdäki ähli zatlary üýtgetdi. Nädip bir ýyl gyrş şeýle täsir edip bilýäkä. Bu ne tanışyýys maňa has ýakyn görnýär. Sag bolun. Ol men hakda näme pikir etdik-hä? Bir wagtda yürekler bağlanyp bilermi? Ol gitdi. Ýöne yüregimde on keşf barly. Men hayalımdaky söýgi durmuşa öwürilip başlady. Üç asırın dowamyna geçen ýoly uludur. Halkynyň hem adam zadyň sadyk syddyk kuludur. Hemişe we hemme ýerde şol bir magtym uludur. Pähim paýgasym many magtym ulupragy, onuň aly jenaby magtym ulupragy. Biziň nähili gözel parahat watanymyz bar. Bu watanny okumak, öwrenmek, öğretmek, söýüp ýaşamakdan başga zat ýok. Sag bol gahrman arkada, sag bol arkadagly gahrman Serdar. Vay, geldiňmi oğlum? Hawa. Ine. Ejejan. Tapdym. Bolaýdyr oğlumjan. Ahir tapypsyň da. Haljan ýatyrmy? Hawa ýatyr. Oňa sowat getirdim.
Şekercan. Doğulun onun kutlu olsun. Uzak yaşa. Nedir? Ha? Bilýärmi näme? Nämen Şekercan? Ejem bilen kakam seni öýerjek dep gurrun etdiler. Onda sen öýlenýärmi? Onda meňem jaralanman kyýalak gelnejem bolar, şeýlemi, ha? Hawa Şekercan. Nesip bolsa senem edil zor olan kal gelnejem olur. Soň süýnjegimjan begeni ber. Bolýa. Şu günkü ýygnamyzyň gün tertibi boýunça näme soragyňyz bar? Eger soragyňyz ýok bolsa işlişiňiz bilen boluberin. Nedir? Han sen biraz aýyk çek. Nedir? Sen bir iş deyip öýlenme undaýdyň öýdýän. Arada ejeňe dostum. Ola belli adaydan ok öýüňi saýmasaň diýe. İşgärler bolup biz sen toýuna garaşyp börse o. Aýl toýlyç urnu. Polaýjak gary. Ene şey tow, sen bu kerhanaň işgärlerini ulalada oýduň ha. Hay şu arman men gyýdym ýokda. Ýogsa sen ýaly ýigit tapsam ikellep bererdim. Aýl toýlyç torunur ýaňdaý. Bar, işiň bilen bolýar. Alo? Halam Gökür. Men nedir ýadyňa düşämi? Nedir? Nirden ýadyňa düşäýdim? Telefon belgimi nädip tapdyň? Wah, okey näle. Asal sen ýadymdan çykmasaň nädersiň? Şoň ýaly ýadyňda galaýdymmy? Eger garşy bolmasaň, sana amatly wagty görüşäýsek diýen. Görüşsek bardy welin, ejemiň ýagdaýy beterledi. Keselhana ýerleşdirmeli boldy. Wah, Allah şifa bersin. Ola bolmandyr. Näme kömek gerek? Ýok, hemme zat gowy. Bolýa. Düşündüm. Men seni hukman taparım. Nedir? Nän başlyk sana bir ýakymsyz zat diýdimi? Keýpiň ýoklu. Ýoksa da. O sen näme üçin alyp galdy? Ya, ýanky teklibiň haladymy? Başlyk sana bir wezipeci ködürledimi? Yan kaydan tekliyim üçün bir da açıklar ködürlenir. Sen başlığın göğünü tapman oňar ýa. Hanıvar bize de öwretsene, başlığın göğünü nädip tapmaly? Bizem bir gowja, aýlyklyja wezipe geçelle.
Sen emay Çerkez, wezipe diýdiň, aýlyk diýdiň, pul diýdiň. Hey, sende başga pikir ýokmy? Ol menden Hasan öýlenjek diýip sorady. Şeýlemi? Menem basym öýlenir diýdim. Nesip etse menen basym öýlenýän. Şuap bir gyz bile halaşyp gör. Ey nedir? On qaqasynyň şäherde bir näçe dukany bar. Eger men kim uğruna bolup öýlenäsem, öz başyma hususy kärhana açarym. Ana şonu dostçan, senem iş alarym. Aýlyňam şu ýerdäkiden 2 esse, 3 esse köp töler. Sen ýok diýesiň ýa-wa? Hani şoň üçin ýankyň ýaljak. Gowja bir teklip bersene. Näl husus kärhanaçamda basym baýap biler. Çerkez. Bitmedik ýowşunyň düýbündäki dowmadyk towşunyň urun ne diýäň? Han sen ilki bir öýlen, baýa. Teklibim. Şonu berberetse, inni bolsa meni bagyşla, kısa bol gitmeli ýerim bar. Ay nedir? Sen bu pikiriň bilen baýap bilermiken? Ne bileýin? Bitmedik ýowşunyň düýbündäki dowmadyk towşan. Tylla. Salam Tylla. Salam Çerkez. Tylla. Seni gaty görüsüm belli. İşimi taşlap gönü sen ýanyňa geldim. Şu adam seni gördüğümde incalaydım. Be Çerkez. Senem beýle datlar diýen okdyňla. Ya sen aşyklyň çinnen aşaýdymyka? Şolar ýaly bolana. Jaňa däýerlerde. Wah, Tyllajan. Sen diýän gaty dogry. Ýöne men kanagat tapyp bilenmok. Yüreğim gürsülläp ýanyna bar. Tyllaň ýanyna bar diýip gaýtalap dur. Bilýänmi? Men sensiz bir mundam oňup bilenmok. Bolýala aşyk gigit. Mejnun bolup çöle çykmakan sana öýmede sawçy berdi ýaýmak galyp durýdy. Wah! Şonu bir ýynjalarmykan aşyk gigit. Men yüreğim mola Tyllajan. Inni ýöne bu sawçylaram. Haçan uğratmalygyna maýdaýsaň. Oğlan,
Sen bu zatlar çynyň bilen aýdýanmy? Çynym bilen aýdýan. Garaçynım. Bolýala. Menem bu zatlar hakda pikir edýän. Ýöne men kakamyň ýeke perdendi. Ejem pahyr dünýeden gaýdal bäri. Kakam meni hemme ýerde aýaya. Inni men oňa ikimizden halaşýanymyzy näde baýdarkam? Salam okuwçylar. Salam. Oturun. Okuwçylar. Men şuun kompýuter sapaganyna programmanyň düzelişi bilen sizi has içkin tanıştyrmak üçin şol ugurdan hünärmen nedir Durdyýewy çağırdım. Ol uly kärhanalaryň birine programma gurnoýjy bolup işleýär. Nedir biziň çakylygymyzy kabul edip, ýöreýti siziň bilen şuun duşmagy geldi. Şo boýunça nähili soraglaryňyz bar bolsa, sorap bilersiňiz. Aýdy berin. Mähriban okuwçylar. Programmalaýjy kim? Ilki bilen sizi bu hünär bilen tanıştyraýyn. Programmalaýjy bu programmalary ýazýan, işledýän we oňa düzelişler berýän hünärmenler aýdylýar. Programmalaýjy hünär häzirki döwürde iň meşhur hünärlerden biri bolup, teknologiýalaryň ösmegi bilen iň möhüm hünärlerden birine öwrülýär. Programmalaýjylaryň esasy işi kod ýazmakdan we şo kodlaryň ýalňyşsyz işlemeklerini üpçün etmekden ibaratdyr. Olar dürli programmerleme dillerini, ýagny Python, Go, Java we başga da bir näçe diller ulanyp, programma üpçünçiligini ösdürmekde uly orun tutýar. Hormatly gahrman arkadagymyzyň kabul eden Türkmenistany tanly ulgam boýunça ösdürmek konsepsiýasyny ýerine ýetirmekde zerur hünärlerden biridir. Aýdy berin. Ýallaş ma'lum bu hünär gyýlaramy öwrenip bilermi? Oturaýyn. Elbetde öwrenip biler. Ol siziň ihlasyňyza bagly. Biziň ýurdumyzda okumak, öwrenmek üçin hemme şertlerem bar. Programmerleme dilini öwrenmek üçin ilkinji ädim algoritmdan başlaýar. Aýdy ber. Ýallaş ma'lum algoritm näme? Oturaýyn. Algoritm bir söz bilen aýdanda takiplik diýmek aňladýar. Algoritm belli bir mesele ýa-da işiň çözgüdüne ýetmek üçin ýerine ýetirilýän görkezmeler toplumudyr. Algoritmyň manysy takminan 780-nji ýyllarda ýaşap geçen matematikaň alymy Muhammed ibn al-Harazmi diýişlidir. Algoritm başlangıç, belli bir başlangıç nokady bolan we işiň çözgüdüne ädim ýetmek tertibidir. Okuwçylar. Gelin inni bolsa biz günnelik edýän hereketlerimizi algoritm bilen baglaşdyryp görelim. Mysal üçin çay demlemäniň algoritmini döredelim. Birinji, kitre suw ýaz. Ikinji, kitreni otda goýýas. Üçüncü, suwun gaýnamagyna garaşýas. Dördüncü, çäýnege atym çay atýas. Beşinji, gaýnan suwy çäýnege goýýas. Altynjy, bir salym garaşýas. Çay demin alýar we içmäge taýýar bolýar. Ine bu ädimleň ählisi algoritmyň günnelik misaly bolup durýar. Hani inni haýsyňyz edil şular ýaly islenlik zatdan algoritmyň ýygy derligini döredip berip biljek. Ýollaş ma'lum, onu enemiň bişirýän süýjü mantyzam algoritm bolýar-da. Näme? Soramaga başga zat tapmadyňmy? Näme urýaňy? Näme soraňyz bolsa sora diýdi. Pelwan şörekliýär. Sen dogry düşünipsiň. Ana şo ýerde de algoritm bar. Mähriban okuwçylar. Siziň her biriňiziň sanly ulgamdan düşünjäňiziň bolmagy hökmandyr. Sebäbi her bir iş, hünär
innovasion teknologiýalary bilen baglanyşyp barýar. Okuwçylar geljekde watanymyzyň sağly ulgamynyň ösmegine goşant goşak ýaşlarymyz. Arkadagly serdarymyzyň ýaşlara bildirýän uly ynamyny ödemek üçin şol ugurda bilimli ýaşlar bolmalydyr. Salam Jeyimcan. Men hawa meline kidaýynda, men gatygyssanyan tak çağırmak ýadymdan çykypdyrdy. Ay, meneme howlu uýandym bolin. Yer bolýar-da, ýöne basym razyk bolarsyňyz da. Durverin, getir özüm alarym. Ene men geldim. Wah, inetiniň päwan oğlu. Okuwçy balam gelipdir. Geldiňmi balam? Geldim ene. Wah, saňa döneýin. Bar balam, eşiklerini çalış, eliňi ýuw. Men sen gowy görýän mantyny sürdim. Manty. Saňa döneýin. Ene, men şunu sapakda öýüşmi, dogry işlemäligim üçin ikilik baha aldym. Atam maňa gowy baha alsaň, kompýuter alyp berjek diýipdi. Ikilik alanyny bilse alyp bermede. Otur balam, otur. Bolýa balam. Biz ataňa hiç zat aýtmarsa oğlum, bilmez. Alman tiňisen, al oğlum. Elwan. Gel lan Erik. Baray, bar. Hawa ata. Geldiň mektepden. Geldim ata. Hanhen maňa aýt. Bugun mektepde nähil sabaklar geçildi? Nähil bahalar aldın? Ata bugün hekim molim bizi programlaýjy hünerini işleyen Nidir molim bilen tanıştırdı. Ol bize kompýuterda programmalaryň düzülüşi barada gurrun berdi. Senin maňa kompýuter alyp berseň, menim programlaýjy boljak. A başga? Ay ýok ata, galan zat gowy. Ineşi. Täze girdilen mektep programmasy. Biz enatalara sizin mektepde nähili okuýanyňyz, tertip düzgünligiňiz nähili, näçelik baha alýanyňyz, hemme maglumatlar bilmäge kömek edýäşi. Şoň üçin şundan şeýlek, sen maňa dogurjaň aýtmaly bolýan han ogul. Hatta sen şuň mektepde näçelik aranyňam görünüp durny şu ýerde. Bildirip dur. Uy, hani gel balam, gel. Gel balam, gel. Geç, otur. Sen näme men balam gyssa otursun? Bahasy barady maňa aýtdy.
ennik sapak düzetjek dip söz berdi. Şeýletem mi Ha oğlum? wa ene. Söz berýärmi? Ha wa. Gatyra gaýt. Ha wa. Yer bolýa, bolýa. Diýme kompýuterim bolýar da. Ata. Bolýa. Gel ene gel. Oy cana. Söz berýärmi? Ha wa. Senin bilen söz berýärmi? Ha wa. Oy cana. Salam, hoş geldiňiz. Salam. Maňa şunu beräň. Bolýa. Sağ ol. Nesibesin, gelip durun. Çerkiz. Yine geleydinmi? Inne näme habar? Ra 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 pam pam ram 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 na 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 pam pam. Talla. Bu güller biziň söýgümiz üçin. Durmuş gurmak günlerimiziň ýakynlaşýan üçin. Kabul etmeňizi sizden haýyş edýän. Görýän welin aşyk ýigit. Sen tabar takadyňky toran ýaly. Her näçe howluksagam nesibelüň gelmese bolmaz diýleni bolýar. Uy. Ýoksa da sen ikimiziň halaşýanymyzy nedir aýtdyňmy? Ay yok. Ýöne bir gyz söýänligimi aýtdym. Öýlenem soň husus kärhana şak bolýanlygymı aýtdym. Onsoň maňa maslahat ber. Näl husus kärhana açamda gowar diýsem bilýän näme diýe? Näme diýe? Bitmedik ýokşan nidimi? Dogmadyk togşan nidimi? Garaz şowalşuna da göwün ýetmesçilik eden bolýar. Etse ediversin. Onun tek wagt görkezer. Doğrudanam. Tilla. Husus kärhana açarsa. Baýar. Köp gatly jaý salar. Alo. Ýegen sen nirede? Salamu aleykum daýjan. Wa aleykumussalam. Häzir men Howa mendilinden şähere girip barýan. Näme hyzmat? Ýegen. Derrew men ýanyma gelsene. Sen bilen derwaýs gurrunum atda.
Bolýa daýjan. Tiz wagtdan barar. Bolýa. Bolýa. Äme dursun, günne ulowa. Salam. Ejeň ýagdaýlar nähil? Hukmanlar näme diýe? Dermanlar tapdyrýarmy? Harajatlaryň ýetýärmi? Alad etmesene. Hemme zat gowy. Lukmanlaram ejeň 5-6 gün bejer galsa gowlaşar diýdiler. Haraja adam ay gowla. Nedir? Wagtym bar bolsa men öýe düşüräýdi. Gerek zatlar alyp ejemiň ýydynan barmaly. Bolýa. Ine şundan gerek zatlaryň alyp bilersiň. Yok, gerek del. Hemme zat gowy diýip aýtdym ha. Bolýa, düşündüm. Oho yeğen. Gel lan gel. Gel. Salamu aleykum daýjan. Ay tuğleme. Gel lan geç. Hani geç taşak başına. Geç. Uy. Hani pencerenin çıkar barkana otursana. Geç. İnşallah devlen başagay bolup oňly iýben milýonärsiň sen. İýber. Biz görüň bizi nahar başynda dowam etdirberer. Şeýdip çağıraýmasak, özüňe geljek gumanyň ýok. Ay, bolýa daýjan. Yo, düşünýän. Sen bir ulu kärhanaň programmalaýjysy. İşaladan yetikdir. Ha? Yegenjan. Men sana gowur teklifim var. Ay diýer daýjan. Sen işleýän kärhanaň ýaly. Menem bir kärhana döredaýsam diýe. Adam mıdam arduda bolýady. Şu meselede sen kömegiň gerek. Özüň bilýän. Häzir hemme zat ösen sanly ulgun bilen döredilýär. Bu urda özüň ýaly baş çykaryp bilýän ýaşyryklar azat. Ýöne men bahatly adam. Bu urdan baş çykaryp bilýän yegenjigim bar. Sen han yegen maňa düşünür. Men nämeden başlasam gowur? Bolýa daýjan. Bilenjämden aýdaýyn. Daýjan, kärhana düretmek üçin diňe bir programmalaýjy bolan bilen mesele çözülmeýär. Sanly ulgamy ýoly goýmak üçin
programmalayıcı bilen bir hatlarda informasiýalar tehnologiýalaryň hünärmeni gerek bolar. Programmalayıcı ol bir gerek bolan programmany ýarýar. A informasiýalar tehnologiýalaryň hünärmeni bolsa, şol programmany ýönümçilige goýberýär. Şol ikisi bolmasa iş ýöretmek kyn bolar. Şol ikisi bolsa bolanmy? Ýok daýjan, ondan başga injenerem gerek. Bir iş germeýän taýýar. Özüň. Belikisine mi özüň taparsın da? Gürleşeňde berk gürleş. Çykdaýjyň gurrun etme. Daýjan. İşläp ýörenmäge özüň bilýän. Bilýän. Maslahatyň berýän. Ýöne işlediğime öri. Men ol iş yerim taşlap biljek gel. Bä. Yegen zannetdiň ay muny? Oho sen kömeň bolmasa bu kärhanany men açyp biljek umanym mı? Ondan bu ýerde hemme zat özüň kor. Näme çek başga kärhanada işläp? Öz eliň, öz ýakan. Aylyk günlüğün möçörnem özüň kesitler. Wahontoňam Tyllajan bilen ikiňizden başga men kimimmi? Handaýjan men onna pikirlenip göreýin. Ine munyň bolýar ýeren. Şuna oraýdan gaýdym. Çay çetim gelip durtda. Edil bilen ýaly. Sag bol gaýdym. Ejejan, seninni özüň köseme, gow sagalýançaň öý işlerini özüm ederin. Wah gaýdym. Öňeme men üçin işden näçe gün galyň. Wah, janeje, sen o zatlaň hiç aladasyň etmesene. İşleýän dukanymyň eýesi men öz joram. Oň bilen bir mektepde okapdyk. Adam Tylla. Ýadyňa düşýärmi? Kä wagt öýümüze de gelýärdi. Ay. Köne goňşymyz da. Qaqasynyň adyna da öwelek diýýärdiler. Öwelek? Hawa. Hä. Öňkü goňşymyz. Hawa. Öwelegiň aýdamy? Hawa. Tuweleme. Bolup bilýär. Salam alik gözellayda. Alik salam gaýdym. Guranmasyň? Allah şifa bersin. Sagaman çykdyňyzmy? Hawa gaýdym. Sag bol. Taňry ýalkasyn. Gowhar ejeme hastahanadan çykardym diýen soň soramana gaýdy berdim. Sag bol gaýdym. Öý çörleňizem saglyk guranlykmy? Hawa, şükür Hudaýa. Sag bolun, sag oturun gözellayda. Sag bol gaýdym. Gowmyň ejen ýagdaýlary? Hawa ýaşy, Hudaýa şükür. Sag bol, taňry ýalkasyn jorajan. Agaýyz, bolaram saňy berdiler. We, iyi verdi diýäniň kim gaý? Bilmedik sirän bolmasana gaý. Ol maňa hemme zady aýtdy. Hemme zadam gow edip düşünürdi. Inni sen maňa diňe bir jora däl, has ýakyn adam bollaň. Jorajan, sen gaty bagtly gaýys. Seni söýýän ýigidi inteksen bilen ok. Onu saňa wagt görkezär.
Gir berin. Salam Doğan. Salam. Ama oturmu. Öwelekçigim, hoş geldin. Geç otur. Gowum ýagdaýlaň? Hawa şükür gowy. Tillajy giymem saňa man işläp ýörmi? Hawa taýman işläp ýör. Mene Doğan bir habar estimde gaýdy berdim. Hawa. Näme eşitdiň? Eýgilikmi? Nederzanyň halaşýan gaýdy barmyşyn? Sizem onu batyma ýörjekmişiňiz. Urunda dämi? On saňa kim aýtdy? Halaýanym bar diýdi. Ady Gowher diýdi. Tillajan bilen bile işleýär diýdi. Biriniň ýeke gyýdy. Akylly, tertipli, gowja gyýdy. Ýöne entek biz uğruna çykamzok. Sizem onu saňa alyp berejekmi? Maňa galsa, Tillajan alyp berjekdim. Ýöne oglum onu halan bolsa, alyp bermeli borda. Doğancan. Sen bana doğru düşün. Men siz üçün ýat adam däl. Nedirňen gaýtýaňyzy men gowtanýan. Men o maşgala bilen goňşy oturdum. O gyýdyň kakat pahyr dünýeden ýer gaýtdy. Onsoň onu ejesi öňüme ösdirdi. Nedirň aýtşalak ýapry derbet gyýdar. Ýöne garyp maşgaladan. Yegenim üçün qyyn şaýmady. Hem näme? Ne paga dersiňiz? Onsoň nedir jana? Iki maşgalan etlemek qyyn şaýmady. Aladan üçün köp sag bol. Ýöne Hudaýa şükür kynçylyk ýok. Sag bolsun döwlet ýolbaşçylarymyz. Bolçulukda, parahatçylykda ýaşaýar. Wagt Doğanjan. Bir zada düşün. Men Tilladan başga hiç kim ýok. Ödüň bilýän. Men guruply ýaşaýan. Gyýdym üçün hemme bolçulugy döretdim. Nemoni ýat birine berip goýmak qyyn şör. Men niýetime Nedirjan bilen Tillajany birikdirmekdi. Ol aýdýanlaryň dogry jigimjan. Hany Nedirjanyň özü bilen ömür gürleşeýin. Kakasy bilen maslahatlaşaýyn, onsoň men saňa habar beräýär. Salam Gowher. Salam. Awruňa oturýarsyňyzmy? Ejeňem keselhanadan çykardyňyzmy? He, hawa. Eden kömekleň üçinem taňry ýalkasyn nedir? Tillada gelip gitdi. Adar edilmeliler kininde. Gowher. Eger garşy bolmasaň men seni duşuga çağırmakçy. Ödüm şun. O näme üçin şugun? Sebäbi şun üçinji gün şähetli. Asıl sen ırımçı kiniňeme. Bolýa nedir? Geljek wagtyň duýduray. Olya.
Tılla! Ho, kaka. Han bärik gel gıydım. Näme kaka? Geç otur gıydım. Men sen bilen gurrugum ma gıydım. O nähil gurun kaka? Tıllacan. Men senin başka hiç kimin yokluğun gowulyan gıydım. Sen dünya iyiden gününden başlap, ählal adam seni olluňa gıydım. Men sen diýenine ýok diýmedim gıydım. Enhän sen ulugy ýylyp etişdiň. O zatlary bilýäne kakajan. Wah aklyňa döneýin. Men bugün besrejeň bilen urlaşdym. Olam nedir jana berjek? Ödem jyym Tıllajan alyp berjek diýip ýer dep dur. Onsoň mene garşy bolam durmadym. Yer sen näme diýersiň gydym? Men nedir bilen urlaşdym? Olam ýok diýmedi. Nämedim ýan gydym? Nedirem senem gözüň aldyna bolarsyňyz. Zada mätäç bolmarsyňyz. Jan gydym, men sana aýtdym-a, senden başga men hiç kim ýok diýip. Onsoň men seni başga birine berk goýup bilmene. Nedir men özümki? Akylly, bilimli, edepli görmegi ýigit. Ondan başga taňa näme gerek? Elli gepden belli gep. Men diýenme, razy bolmaly bolsaň. Bolmasa da, men senden razy bolman.
Garaşdyraýdymmy? Ýokla. Öýçerler sagurunmy? Onu näme? Tiýahada başlaýasmy? Gowhar. Şol gün haňa duşan günüm. Göýe men seni öňüm tanaýan ýaly boldum. Öň tanaýan ýaly? Muňa nähil düşünmeli? Bilýän, geň ol eşdilýändir. Ýöne Gowhar. Durmuşymda bir zadym kemýally. Gözleyen zadım mady. Şoň saňa duşamda men şonu tapanýaly boldum. Sen men edil hyýalymda hyýaly. Hyýalyňdaky? Nedir? Men äwer dukan satyjysydyrin. Näme diýjek bolýanyňa düşünen nälerin? Gowhar. Sen men hyýalymda gözleýän gözüňe getirip suratyny çeken gaýdyň keşfi bilen şeýle bir meňdeş bolýan. Mene hayran galýan. Beýle bolsa gowda nedir? Belki hyýalyňdaky durmuşa geçýändir. Inne bolsa esas sowada geçýäs. Anat ýaýyp älim geçen durnolar. Arzymy ýetirin ýara. Gözellerden saýlap seçen söýgüýümi duýdurun ýara. Bakşyna gardyr ýüregim. Iki dünýe şollar geregim. Gymmat bahaly gowherim. Duýguýumy ýetirin ýara. Deňiz tolkun atyp ýary garşylar. Ýylladylar boýnuna monjak bolsana. Mehrem ay nur bolup onu çoýsana. Älim gözelligine ýarym dolsana. Söymek hem söýülmek adat ahwal. Hakyň söýgüsini mesibet akwal. Tylla,
Sana näme boldy? Tylla. Tylla jarajan han köşeşsene. Ağlaman goýdy düşünürsene Tylla. Näme boldy sana? Öten akşam kakam men yanına çağırıp sen nedir o durmuşa çıkarsın. Bolmasa men senden razı däliydi. Nedir men özümün kü şondan başkasına razı bolmar niye kakam? Bu arada nedirden soraptırlarmy? Hawa. Nedir näme dipdir? Ejesem, nedirem karşı dälipdir. Edil beýle dälirle jarajan. Sen nedir bilen gürleşmedinmi? Ýok. Men oňa näme diýeýin ahyry? İlk nedir bilen gürleşmeli? Ondan taýyk jogap alyp, şondan soňra netije çykarp bolar Tylla. Han köşeş. Türkmenistan'da sanly bilim ulgamyny östürmek maksady bilen Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Innovasiýa Maglumat Merkezi tarapyndan sanly ulgam platformalarynyň ornaşdyrylmagy, döwletiň ähli ugurlaryna işleriň netijeligini ýokarlandyrmaga, hyzmatlaryň hiýlini gowlandyrmaga, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen. Geljekde de şeýle elektron platformalar döretmek meýilnamalaşdyrylýar. Şu ýygnaga gatnaşýanlaryň hemmesi ýaş programmalaýjylar. Hut şoň süýnem sizden etjek haýyşym. Kimde täze pikir ba bolsa, täze maksatlaryňyz ba bolsa, bize teklip edip bilersiňiz. Biz siziň teklipleňize garaşýar. Çaklygymyzy kabul edip, şuňky ýygnagymyza gatnaşanyňyzy süýnem köp sag bolun. Allah. Men oňa näme diýeýin? Çerkev! Çerkev! Tylla, sana näme boldy? Kakasy, oglumuzy öýermelligini öňräk aýtmaly ekeniň. Hä, näme? Bugün men ýanyma öwülekjan geldi. Ola Tyllajany nedirjany berjek diýe. Ýat birine bermäge gorkýan niýe. Onsoň sen näme diýdin? Kakasy bilen geňeşip göreýin diýdim. Onsoň o näme diýdi? Bolýa geňeşäý diýdi. Inni nedirjan gelse gürleşip görmeli. O näme diýýär? Sana bir zat aýsyn, jogabyň ýerine soragdan başga hiç zat alyp bolanokda.
O näme diýdi, bu näme diýdi? Salamu aleykum kaka. Wa aleykümselam oğlum. Ejecan, sawurgun oturýarsyňyzmy? Gelliňmi oglum? Hawa. Gel çay içeli. Bu eje çaýyňy. Köpden bäri sizi bilen çaýam içip bilemok. Onsoň oğlum işler nähil, gowy? Hawa, işlere gow kaka. Kaka. Men durmuşumyň algoritmini nädip düzmeli barada oýlanýan. Durmuş bu diňe bir san näl. Ol adamlaryň yürekleri bilen ýazylan koddur. Oglum, biz kakaň bilen sen öýürmegiň algoritmini düzdük. Nesip bolsa, ýakyn wagtda toý tutars. Bolýa ejejan. Tez näme diýseňiz şoda bolar. Oglum, men ýanyma öwülükjan gelip gitdi. Ola nedir jana tyllajan alyň. Men on başga hiç kime berjek gelýe. Men on başga birine bersem, iýdim ýetip gider. Tyllajan men ýeke tikrarym diýe. Eje. Men sizin göwnüňizi kasym gelen ok bolýan. Alo. Nedir? Mene sen daim hükmünne sıylap gördüm bolyn. Asıl görüp otursam, sene içi güçlüklekenin. Senden garaşmayan zatla meşdiýännemen. Näme? Tylla. Sen nämeler diýip dursun, mene düşünýän nälerin? Düşünmänmi? Düşünmän aňyrsyna da geçýänsiň. Kakama ikimiziň toýmaz hakda razylyk berdiň dämi? Kakamyň baýlygyna gözüňi diýämi? Nefsiň oýanaýdymy? Tylla. Olay diýanlaň bar ýalan, men öýlenjek bolsam gowhurymma? Sen gowhara öýlenmersiň. Oň näme baý kakasy barmy? Alo, nedir? Men saňa öň aýtman. Ýöne ýadyňa düşýärmi? Men bir gyz bile halaşyp ýördüm. Ana şo gyz Tylla. Men Tyllany hiç kime bermen. Eger düşünşesiň gelse, dükana gel. Men saňa garaşýan. Ola nedir jana tyllajan alyň. Men on başga hiç kime berjek gelýe. Mene sen daim hükmünne sıylap gördüm bolyn. Sene içi güçlüklekenin. Kakamyň ikimiziň toýmaz hakda razylyk berdiň dämi? Sen gowhara öýlenmersiň. Oň näme baý kakasy barmy? Eger düşünşesiň gelse, dükana gel. Men saňa garaşýan. Bu näme üçin beýtdiň nedir? Söýgü duýgularyň we düşünjäniň sadlaşyna esaslanan iň ajaýyp algoritmdir. Onu dogry tapan adam hakykaty we bagty tapyp biler. Nedir? Men maşinamy ýörenip, bejerip beräý. Halyjan, maşynyň güýji gaçypdyr. Güýç berer, sol ýene işler. Men ýöne şu wagtdan barýan. Soň berip berärin, bomy? Bolýa. Ne? Ýöne ýadyňdan çykaraýma. Bolýa. Ýaşalym, alyňa sama. Vay,
her bir kıyınçılığın öz çıkargasy algoritmi vardır. Algoritm. Çıkarga. Tapdım. Kawulhana dinleýä. Men Nedir'in ejesi. Hä, hawadayda. Nedir canın kellesine şikayet etti. Hiç zat yadıma düşenok diye. Lukmana görkezlik, gorkulu zat yok, basım düzeler diye. Başlığınıza düşünür baydarsınız da. Bolya dayda, hukman aydar. Alo? Agyýd, aýjama tezelik ba. Näme täzelik? Agyýd ol, nidir bara? Hawa? On kellesinden bir zat gaçyp özüni bilmän ýatyr diýe. Nedirmi? Gyýdlar. Hawa, hiç zat ýadyna düşenok diýe. Alo? Agyýd, ogul özür. Agyýd dursaňyz lan. Nedir bara? Kellesinden kerpiç açyp hastahanada agyr ýatyr diýe agyýd. Uy, şeyle olayıptırma vahi. İştiyami? Näme? Nedir keselhana düşüptür. Gyýdlar, täzelik ba. Täze habar ba. Nedir keselhanada agyr ýatyr diýerler. Öwelek canjygym. Oh, Nedir canın kellesine şikayet etipdir. Hiç zat yadıma düşenok diye. Öwelek canjygym. Geleydi. Sen bilen guruluşda bir ka açılar. bolýa men häzir barýan. Alo. Tırla can kıydım. Nedir canın kellesine şikayet etipdir. Hiç zat yadıma düşenok diye. Nedir? Näme nedir? Nedir'in kellesine şikayet etipdir. Hiç zat ýadyna düşenok diýe. Näme? Vah oğlumcan, bir gürleyde. Vah men uğrayın, bar mennin. Öýlenýdim, toýdydım, jan oğlum sagaman gutulsaň bolýa, halan öýdüň öýlen. İslen wagtyň toý et. Salamu aleyküm. Nedir? Sağlık mıdır? Emgek kol geçsin. Salamu aleyküm. Oho, yegencan, näle ýagdaýlar? Beýde oturmak taňa gelsenokla. Emgek kot geçtim, dogan. Ece. Kaka. İnemen yadım. İnemen hıyalım. İnemen durmuşum. Vah oğlum, bolayıptır. Gözün aydın. Bagtly bolun oğlum.
Yaşalım. Maşgala, anamın, gollawun, merhemedin öyüdür. Öyün kapısını açar bilen näl, yürek bilen aç. Senin hıyalındaki niyetin kabul boldy. Unutma, söýgüýüniň bar ýerine eýik yaradanın hakykati, adalaty vardyr.